كنت hem غيظا donuştu yigireni vardı. Günaydın. Dün ara hıllama daqtırıp yatqan. Vacam menem aymela gon maşinine yatdı. Tudurduk tədin yerine geçirip şeydip yattı. Menem yatqaptırın size dönüyor. Turdum sağıma. Daha şu menem turdum. Şu elimi köp sorapsana. Bunu koluma urduracak nesip bolsa. Bağışla pamuğu deyip yazıpsana. Bağışla ben geçecek yerimi aklım oyun ettiğini videoda neme deydim. Bağışlayan aklım men onu bağışlayan. Bilen pamuğu ben bebe çıkka aldım. Birinci gerek şolar yalvar etti. Pamuk bir yaşımda. Şulay bir yaşaya. Bu yaşadı geçti. Bir yaş bir ayda açuvat. Şoň üçin ken köpçülüge bolana, ken bir yekemenere gaganjaňrak adam ýaly diýen bolmagy mümkin. Hawa şolar ýalyrak güjük meselem adam ýaly hereketler etýärler. Düýnüm gördüňizde etdi şolar ýaly hereketler etýärler. Iskustuwyny bu güjükler. Şoň üçin adam ýaly ýetişýär. Görýän nämersen iýenler, gowgaren zady garpyz, da hyýar meselem. Şolar ýalak aklym sağına ýüdüňi bilýän men hizledi. Şeýle bir gowgaren, şeýle bir hakykat çynym bilen gowgaren sen haýsyna ýoýan meselem ýüdüňe görä ýoýanmy? Ýa-da da gireýin, sowa düşüýine işlemeden buňa gatken işlemme. İnşallah ýetişip biler bayramdan öň. Siz ýa-da live goýmagy ýatdan çykarmam. Live goýsam men sizden hoşal bolurdum. I love you. Men näme gynanýan gyýlar, gelinler, oglanlar aýdaýynmy? Men ýalak bir da skidka edemde hiç açanam oynapdyr geçme. Garaş bir da düşünürjek bolan. Hiç ýar oynapdyr küçüne diýip aýramak. Ýa-ni men bir ay, bir ýarym ay, paşty 2 aýlap skit getdim. Şuň 2 sana, ýani sagyn bilen şunu alanda 150 manat. Näq olam gurbanyga açany. Gurbanlykdan soň, gurbanlykdan bir günçük geçer 200 manat bolýar. Häzir men 200 manat diýen, hemme şu goýtadyn skit gede ýetişmedik, eýle boldy, beýle boldy diýen. Soň gynanýar. Oglan gyýy, ça, uly tapaw diýip gelinler şunu tepiňe yoldaşlarına şey diýer, niýeten näme gülüň ekinden çykyp geldiňmi diýerler. Şo derece şeýle gowy oglanlar göwün alyp biler. Hökm plastik togaşdy bilen zokmy bilmeýänler aşagda goýup geçerin. Şonu açanyň elinde öwjek nesip bolsa barsam, akalym giýje günni 3-4 hiç tapaw diýor. Men köprek neme diýendim? Çalyan, elime de çalmak için giyece günü tapağı diyor aklım böyle bir çoklaya seyret diye o onu yazıptır, bu bunu yazıptır bir aptalım parvalı hiç kaktırdı aklım billa var karın aklım böyle daha da korkutur oy kremin gowduğunu güläşler aklım 64 68 88 spreyler yeni güläşet enem alyp bilýän işledim alyp bilýän 61 80 dowlaýatlary dastavkalarym alanlarlaryň hidiller eder toňur. Bir minut geçme aklım. Men bir zat görkezsem boş reklama görkezme öňüňiz tomuz. Deret men sizin aladaňyz edýän bütün dünýä markalaryna teretýän eýle beýle diýmekdir. Seret jedel etjekdir men. Bütün dünýä markalary Liboy bilen şu güneş kremini deňeşdirip bilýänler. Siz güneş kremi gymmat edip alýaňyzda diýdim. Siz güneş kremi pul berýäňiz, marka pul berýäňiz, şu brenda pul berýäňiz. Diýen şu atjagy üçin şonu ýatdan çykarma. Dost ýüzüňize diýär, düşman ýeňseden men gon ýüzüňize aýdýanlaryny teret. Şoň üçin aklym isse men ude ışığına görkezörnür men köp zady görkez bilemek da sizlere maskara etme ilin markasyny bara
O da sonra men prosta güneş kremi görüngde nähilek effekt, nähilek duruculuğu ne görürsüňiz. Munan güläşse arkaynaň akylym öňüňiz tomuz sen isse al issemeseň alaýmyl sen güneş kremi yüzüňi ilerde gowy strahowkaly göreseňerse şeýle gowy ýagdaýda göreseňerse boýnuňa innamyňa çağalar erkekler aýallar himmek şokman ulanaýmaly diýdim. Hokman. Ukuymandan bahasa waqy men ýene oradaýdym. Siz öň gammat bahadan Leboy marka kremini alsaňyzam siz brenda pul berýäňiz. Siz güneş kremini pul berýäňiz, yüzüňize aýdýar. Makyazyň aşagyndan çalyp bilýän. Zaten yüzüňizi ýuwup sabun, gara krem, soň güneş kremi yüzüňde çalaňda şeýle gowy yüzüňde akça owadan edip durýar. Şeýle yüzüňde bir owadan edýär. İşte de var, güläşde de var. 61'lik 87 64'lük 68 88 güläşdenim alyp bilýän. Men pikrimçe hemme gaýdan durmuşdy. Ýigrenýän zady saçyny daramak däl. Saçyny uğratmak. Bir gün muňa da bir çäre taparmykam diýen nesip bolsa. Diňe ömürse dapkanyň kellesini gowy pikir gelmeli. Biz ýalan kellesini gowy pikirler geler. Umytym pijamama giýin bolaýşyn daşetsin. Gowy pikirler geler diýip pikirlenýän. İnşallah şu ara taç ýugma hiç mesele däl. Onu gowratmak men üçin ulu problem. Ana dünyada en halamy ýaly gor kesken gowlar. Menne gep aýdyp berdi. Wada etseňiz, meselem Ähra gep aýtsan aýdysyňyz, öldürmüşüm ýöne. Her gün bir zat çagmy, öňkü bolan zatlary gurrun bersem mara. Ananyň bir kino, hokman çykaýmaly bir kino. Ýene borlaý diýen oturýaňa. Geçýä bolyn, ýükgülje geçýä, şo zatlar galýa diýip meselem gurrun beren zatlarma köp şey diýipdir. Rızkal paylanýar, şonu paylar. Nirden keşke şonu ýet bilen bolsa. Rızkalym gitdi beter. Şo taýda bolanja puluma mutda aýtam men. Neyse. Saçym orada ine giyineyim. Yüzüme yani tuşmuş çalmadım. Kremlerimi çalmadım, tuşlar çalmadım. Roza içeceği kaşım yüzüm arası salatmasam ara. Oy! Demem içtim, gittim. O da size görünen okmağına ervet görünüyor. Tokoy bol gittim akalım. Neyse bolsa ýa-da gidip bir yüzüm kaşım, murtumu ara saladayım yani bayrama tayarlı. Ondan soň gideyin işe. İşte yükleme şolar alıştıraýyn dedim. Bu ne? Çur hile urlu bizimle ne arla men ay. Senin şeyleme. Bu aýmela gordan it bilim arýar ýa. Ananın da zor ben saçımı ağını saçımı mayayım şu. Bir saç ölme bakım edeyim vacı. Edeyim de vacı. Bugün menümüzde gence börek etipdir. Yani Türklen böreği bizde de näme diýile vacı? Bizde islim diýile naklawşy. Yo onu açma o başka açma. Onu neden vacı? Onu yolcan. O zat näme? Vallahi yolcan. Hawa. Başka näme deli vacı? Häzir etýän garaş şuýum boly çoğmanka. Sen kafeden mi otursun mu? Ay şunyň daýa diýip oturdum men görene gowasa dökmeýin diýende. Oldu vaç. Şu kafe ha semervet näýle içime içýän eken bilýärmi? Öňünden bir barçak su içýän kafeň men sowada içýän men. Bu zäle içýän. Ondan soň tahamly gören şu kafeň men içime içemek demek.
bir hili qatçı üt göz qowtagam men süýjürer, süýç kofe içbilmeýänden menen onu içip bolanygdan soň bir gün içinde bir stakan suw içýäňizde işiňizi bir arada beýdiýsem zug edýänler gaýt beýdiýsem çyrçyrt edýänler korkaýman on ýalagadan arassalan ýa-ni duýarsyňyz näçip bolsa içine inni kän sonra haçan bayramdan soň teslim edip bilerse diýdiler ýa-ni eýle bolup biler sarmada şey diýdi şonçu bayramdan men naharmy ýanym bilen Allah sebebi ýetişmeýän häzir iýişsendi o zat gitmeli ýerlema etmeli işlem kän şonçu oturyp iýişden ýetişmeýän Allah şonçu bir ýanyma ştaýda berip kalagýanym Allah gidip barýana kılım roza soň işe barýar işte hemme janada garaşýan söz söýýär ne sklada ýelde barkodlar otyr şular ýalak şort takımlary gelipdir ýüreklice bakatı 220 liradan ene näçe sanam görnüş bar tek barkodlar otyr bular ýa kudryaşka kemaray içinde ses var hi ona stapel ojo pijamalar var atken näşeler stapel pijamalar görnüşler kän akalar gelip alan bayramda da açık o bayramın birinci gün bayramda dattır. Kiçice Hudaý bola diýendir. Şoňçy ýine da dalmana gelmeseňiz hem şeýle gelin hökman näçip bolsa. Dedi Emran şuwar. Bayramda da açyk bir arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Hemme kişim skitkada bolla gowmsyňyz hoş geldiňiz. O da 1500 radalana bizden padarka berýändir sakalym. Qowja neme? Çağaşacak berýär. Ana padarka ratlaňyz taýýarladyk. Ana. Qowmy ente, qowmy ýagdaýlaňyz. Ne kadar köpükler. Hoş geldiniz. Seyret şunu. Ana, suratta şeyle. Ne seyredin? Şeyle qowja pijama da. Mana bula üstü. Ne bula maşağı. Akasa mardan. Bakasın açamam. 200 TL. 200 liradan. Qowja şortçuklu seyret. Ana. Qowja ha. Bak kän görnüşler ama näçe olan bu? Ha ana. Ana da var. Qowja. Çırıklısa ýam çırıklanma ana. Şortçu. Bu da üst çağadı. Qowja ha. 200 lira näme ýa şu var. 1500 gadalyaňa da otak geçme. Ha geçme. Laf çykýar. 1500 gadalsaňyz çağaşyňyz da markada. Ol şu da näçe? 180. 180. Sağ olun. Sana rehatsız gelenme de. Köp hiç yani yok. Minnettar sağ olun. Yok hiç diyenler. Sana rehatsız gelenme de. İran'dan gelipdirler bilýärmi? Yerinde görmäne. Ana, qaw ha. Akkym, gel, gaty görmakym hemme kişem laýyk goýasaň hiç gyn ýetsäňizden. Gel aklym. Şu gatawlar görket. Görket aklym gatawlar. Bara günne şunça dollar ýasysak, inanýaňyzmy? Bakasy 195 liradan gelip yumşaçyk diýip bir alan 3 tane narky diýär günlük hedilet geýinne diýip. Ulan kaptır juuluna. Juul var oňam. Näçe renk diýseň bary. Hakikat kän ma. 195 lira arasda da stapellar. Gelip alın bayramda da açykdyr. Kemeranım sarmörýä durman çağam. Ene arkaýyn gelin. Hiç gep ýokdy farmada. Ha, kremlamadan gutar watyr tuwalama düzýät ýene ýerini. Sprey gutar. Insan kymy? Evet. Bayramda ýokmyny? Yok olabilir. Yetişmedi çünkü. Vay. Sağ olun alırlar. Padarka veredik bunu. Ha, bilýän.